Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Yeniş, hoş geldin. Gördük nerede? İyileşler akşamlar hayırlı. İlleşler bugün yeniş bilen Konstitusiyada geçen adam bilen raýat ikisany bir canlı var. Şonun üstünde gurrun etmekçi bolýar. Näme üçin Konstitusiyada hem adam hem raýat diýip geçýärdi. Ýani adamyň we raýatyň hukuklary. Ýa-da käbir ýerlerde adamyň o şeýle hukuky diýär, käbir ýerde de raýatyň diýip aýry-aýry, ýani ikisini bir aýratyn bir näme görnüşde alýandy görnüp durdy. O näme üçin o şeýle ele alınıpdyr. Soň raýat sözüniň manysyny kän gaýtalap aýdýas, ýani raýat sözü goýun sürüsü diýmek ýa-da goýunlar diýmek de şeýle bir manysy var. Bu söz asly Ýewreýleriň nemesinden Araplara geçýär. Araplardan hem bize geçýär, ýani bize geçişýär diýileni. Almandyr, sonra Araplar tabyn eden halklaryna raýat diýýärdi, ýani sürü goýuna benzedýän ekenlerde. Sonra şonuň bilen baglanşykly bir ýagdaý. Ýani Ýewreýlerde, ýani Jöhitlerde de oşal manylarda geçýär. Ayal manysynan berýär. Hatda olarda käbir manylaryndan biri ayal diýmek ýöne. Esasy goýun. Goýun ýani boyun egen iýdäp bolýan diýilen ýa bir nemede geçýärdi. Indi bu sözüm Türkmenistanda 21-nji asyrda täzeden dikeldilmegi bir ulusara işareti, alamaty. Soň bu sözüň göni konstitusiýanyň içine girmegi, hatda pasportlarda onda munda da raýat diýip ýazylmasy, ýani pikir edin Türkmenistanyň raýaty, ýani raýat köplük manyda da ýani goýunlar ýa-da goýun sürüsü diýdi. Bir adam özüne men hawa Türkmenistanyň goýuny diýip bilýär-de, ýani sürüsünden ýa-da şeýle bir neme many çykýar-da. Ve bu sözüň manysyny näme üçin hiç kim şu ornaşdyrılan wagtda gozgamady, ýani ullakan bir kynça adam däldi säw. Mana iň bärkisi Kur'an okuyan adamlar, imamlar, mollalar var da şu taýda da geçýär. Hatta o taýda geçiş demesi var. Ýani raýat ýaly bolup özüňize çopan gözlemäň diýilen ýaly manyda bir raýat geçýär. Ýalňyşmasam Bakara suresinde de indi men pikir edýän. Bir giden molla işan bolup beren adamlar var da şolar ya okan ok ýa-da halkyň goýun bolmagynyň tarapdary bolmaly. Şeýle bir neme, o men galan sözü giriş edenden soň ýeňişe bereýin. O ýeniş bilen göreli nire aýsy tarapa gurrun edýäs bu meseleni. Bolýar. Nemeden başlar berden bunu? Asude Asman siyasatından başlar Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanda her saparyny, her gündäki watan habarlar programmasynda başyndan başlansan, üns berseler. Assalamu aleykum hormatly adamlar diýip başlaýandyr. Her watan habarlarynyň başynda. Konstitusiýada da şeýle adamlar we raýatlaryň hak hukuklary. Hatda Gurbanuly Berdimuhammedow demesem şygaram vardyr gelen döwürlerinde. Ony bir giden ýerlerde asyrdan hatda ýazdyryp döwlet adam düşündirdi. Soň hoşlaşan wagtlaram watan habarlary soňunda da bu toranda da şey diýär. Gününden garaşsyz waki tarap ýurdumuzda diýär. Ösüşler var diye, ähli ösüşleriň ödeninde halkymyz var diye, bizim ýurdumuzda döwlet adam üçindir diýen bu torya. Bunu aýyr giderli ödem setirni nokoduny ütgütmän, gaýtalaýarlar. Indi konstitusiýada geçýär adam we raýat geçýär-de şo taýda adamlaryň gowy ýaşap biljekleri hak hukuklary hakynda gurrun edilýär. Raýatlar hakyna geçen ýerine de raýatlaryň asudalygyny öpçün etmek diýilen bir ýerleri bar. Raýatlaryň asudalygyny öpçün etmek, adamlaryň gowy durmuşlaryny
üçün etmek raýatlaryňa masuldulugyny. Bulahil bolýar, raýatlary belli bir tempde, ýani asudaja, gyşartmanjyk, ýani agalyň daşyna çykarman, mäletmän, galetmän, sesini çykartman saklamalylar. Men bir goňşym bardy Merdan, goýuny bardy da ýerräk, biz kiçiräkdik. Soň gün ortanlar goýunlar susuzlukdan mäleýär-de. Şonda aýaly gelip goýuny urýar da taýaklap sen mälersiňmi diýip. Taýak bilen suw bermekden, iň bermekden geçen sen mälersiňmi diýip urýar da. Edil şolar ýaly türkmenlerde biziň hem ýaşaýyşymyz şeýle, ýani raýatlar mälemeler, asuda bolmaly, sesini çykarmalylar. Şoň üstüne gurulan adamlar üçinem ýöriýte owadan şäherler gurulýar, owadan studiýalar gurýandyrlar. Studio diýdim hani öýüň içindäki studiolar diýip düşünme. Aeroportdan bir studiodur, ýani Olimpiýat şäherem studiodur, arkada şäherem şeýledir ýa-da beýleki salynýan kotej, villa jaýlarym studiolardyr bular. Sahnalaşdyrýan studiýalar. Sahnalaşdyrýan, ýani gowy edip görkezýän. Halk şeýle ýaşaýar diýerdi. Indi bir geň bir zat bar, ýurdumyz gün-günden ösýär diýe, belentlerden belentlere gitýär, ýetýär diýe ýöne görýär, hakykatda adamlar ýurtdan gaçýarlar. Sürü halynda, birden ikiden hem däl. Soňky wagtlarda hasam köp gaçýarlar ýurtdan, aýak aldyň. Eger ýurt gowy bolsa, hemme zadyň arkasynda şu edilýän ösüşleriň, galkynyşlaryň arkasynda halkyň bähwidi bar bolsa, näme üçin halk ýurtdan gaçýar? Hemen bunyň bir erbet bir ýagdaýy, halk özüniň eklenjini, gazanjyny öz ýurtundan, öz öýüniň ýanyndan däldi, başga bir milletleriň içinden, başga bir uzak bir ýurtdan gözleýär. Hatta näbelli bolan bir ýerlere gidip işlemek üçin, gazanç etmek üçin gidýärler. O da nähilli gidýärler? Karzyna pul alýarlar, $1000, $1,500, $2,000 karzyna pul alyp, men ýa birinji, ikinji aýlygymda seň puluňy üzerindik diýär. Ente aýlyk aljagam belli däl, çünki resmi bir şekilde işlemek bolan türkmenlere. Resmi şekilde gidýäni ýok, ýöne şeýle çyk gidýärler. Vizalaryny alýan nemelerini işlemek diýilen bir zat ýok olar türkmenleriň. Şolar ýalyky bir nemäň içinde ýaşaýar, ýöne bunyň üstüne ýatmak üçin studio gurýarlar. Studiolaryna da mydama asudalyk ösüşler ýyllan ýyla galkanyşlar, ösüşler bolýardy. Soňam neme diýendir, ne şu berdi Muhammedy ýygnaklaryny aýtýandyr, men korrupsiýaga garşy, paraforluga garşy görüşýär diýip, şu wagt gaýta şonu aýdandan soňra şu wagt şeýle bir paraforluk artdy, patolog derejesine çykdy we hemme kişi ýurdun içindäkilerden gepleşýän ol aýdýarlar, her kim diýe ýurtdaşyna uradyp bilýän diýip neme pul alýarlar diýe. Men ýa meselem Orsiýete gitjek bolsam, menem oňaryp berip bilýän dokument, menem uradyp bilýän tanışlarym bar diýip. Olaryň köpüsi pul alyp bir $30-40 000, $50,000 ýakyn pul üýşürip gaçyp gidýärler diýe ýurdun daşyna. Ne bularyň işleýişi ýani. Biraz ýurdun ýarmy ýurdun daşyna iýberýänçi, ýarymam gidýänçi, ýöne iýberýänçilerem iň soňunda gidýänçi bolup çykýar da pullary üýşürenden soň. Indi şu raýatlaryň gelip düşen ýagdaýda raýat bolmaklygyň nemesi bedeli bu bize. Yani halk raýat bolanlygy üçin bedeli şu. Ýa-ni şu men goňşymyň goýunyny mäleýän diýip uruşýaly. Halkam şolar ýaly edýärler. Goýun janawer açlykdan, susuzlukdan mäleýärdi. Halkam açlykdan, neme eklersizlikden, pulsuzlukdan, garyplykdan çykýar ýurtdaşyna. Indi bunu şeýle diýip aýtmagan bolanok. Merdan işiň bir geňeri bar. Bunu şeýle diýip gürlemek bolanok, sessiz sedasyz gezmeli. Yani sen susuz bolsaň mälemeler.
ölmeli ýöne mälemeler. Mäletek taýyry ýa. Şolar ýa-da Asudalığın kömürsizler gora ýa-da. diýerler Gaýat. de. Hmm. O sen ýa-sudalygyň gora asudalygy üçin etdi ýaly. Hmm. Bu asudalygyny üçin etmek üçin bir giden milisiýalar diýdi, ýene diýdi. Hatda iň mäkijeti milisiýa däldir, owa sowetdir, owa sowetler. Şolaram asudalygy goramak üçin işleýärler. Üstüne giýje Hmm. gündüz. Hmm. Bu ýagdaý gaty bir deme de sereden wagtyň gülkünç we göze görünip batyp duran bir ýagdaýda indi. Halkyň ýarymyň hakykatdan hem sereden wagtyň bir şu ýa bir adam şey diýip seredýär-de bu biz diýär türkmenler goýun bolup durys diýip aýdyp bilýär-de ýöne goýun bolup dursa raýat diýip ulanýan içeridäki ýaşaýyşyň standartlaryň sen hak hukuk diýip berilen zatlaryň hemmesi de şo goýun nemesine getirilen öňden bäri keskitli bu zat ýa tötenleýin bolanok ýa-da biri goşaklyk etdi ýa-da jemgyýet goşaklyk etdi de şu ýagdaýa düşdi däl ýöne ýöride planlaşdyryp edilen zatlar da bular. Açaşan edýärler, açaşan. Indi ýa-da Türkmenistanda ýene konstitusiýa diýip kabul edýän nemeler bar da, kagyzlary bar da. Konstitusiýa bir hukugyň ýok ýerine konstitusiýanyň bolmasy bir gülkünç bir zat. Konstitusiýany islendik adam ýa-da mene mäzir oturup bir kagyz ýazyp bilýän de soň ýöne konstitusiýanyň hukuk bolmasa o kagyzyň güýji ýok. Edil Türkmenistanyň manady ýaly şu Türkmenistanyň manadynda güýç bolmaýşy ýaly diňe öz içinde şu raýatlaryň ulanyp bilýän nemesinde hatda maşin ýa-da öý alyp satmana da derde ýaranok da hiç kim manat bilen neme öý satyp belki neme bardyr ol 2000-3000 dollarlyk ulawlary öz aralarında alış beriş edýändir ýöne 10.000 dollarlyk misal üçin ulawlary hiç kim manat bilen alyp satanok dollar isleýärler. Yani güýji ýok da edil şol manadyň güýjüniň ýokdugy ýaly Türkmenistanda konstitusiýa diýilip orta atylan kagyzynyň güýji ýok aslında. Ýöne içinde şunu ýazýarlar da indi adam we raýat diýdik de bunu şoňa benzetjek bolýan bolmaklary mümkin. Yani o many çykan nokta el alyp pikir eden wagtyň säbäp çykmaýanlygynyň bir näçe sebäbi bar, ona häzir aýdyp berjek. Bu adam diýen wagtda umumy insan manysynda ulanýan diýip owa görkezjek bolýarlar. Raýat diýende de Türkmenistanyň içindäki adamlar diýen ýalmanyda ulanjak bolýarlar da. Öňe eýle bir konstitusiýa ýok. Birinciden konstitusiýa başlan wagty haýsy ýurdun konstitusiýadygy ýazýar. Demek şonuň aşağında ýazyljak zatlar şo ýurt we şo ýurdun adamlary bilen baglanyşykly zatlar da. O taýy halkara hukuklary ýazan ok birinciden. Halkara bir zatlary ýazan ok. Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamyň hukuklary, insan hukuklary başga ýerdäki bilen hem deňdir. Ýani okuma, ýaşama, erkinlik, o taýdan bu taýa göçme, ýene näme hukuklary bütün dünýäde adamlaryň ýurtlarda, konstitusiýalarda ýazýan hukuklary bilen deňdir. O üýtgeýän bir zat ýok, üýtgeşik bir. Siyasi guruluşunda üýtgäp bilýär, ýöne siyasi guruluşda da bir adamyň ýene bir zatyň diýmäne gerek ýok. Ýurdun ady geçýär-de. Ýa bunu birazrak hukuk okan adamlar gören wadyna düşünip bilmeli-de. Okamada adamlar hem düşünip bilýär gören wadyna. O bir aýry mesele ýöne ine ýanky aýtjak diýenme geleýin. Ine raýat sözüniň birinciden şo taýda bolmasy uly bir problemaň özi ýeterli de. Konstitusiýanyň içinde goýun manysyna gelýän bir sözüň näme işi bar? Onam gelip şo ýurdun halkyna ulanýar-da o söz. Soň bir nemeler orta çykýar ine döwlet adam üçindir diýär. Orta atlypdyr o adam üçindir. Indi muňa neme diýilýär-da? Bir kitap bar inglizce dilde internette ýazsaňyz hem tap bilýäňiz ýanky 90-njy ýyllarda ýazylan bir kitap aslında bu. Ýöne gaty günümizde de
değişli nemesi var da double speak deyip yankı. Cüt sözlemek diýeni bir many berýär-de. Mysal üçin bir zat aýdýar, ondan türlü manylar çykaryp bolýar ýa-da hakyky manysyny gizleýärler. Seni aldyýar-da. Mysal üçin döwlet adam üçindir. Indi şu sözü bolşy al kabul etsen döwlet adam üçindir. O adam kim? Yani bir adamdan söz edýär. O adam kim diýip gözläp başlamaly. Halk üçin O bolmaly. yankı Aslında doğrusu. bolmazsa o şeyle yani olum bolmaly däl aslında. Hiç yerde döwlet halk üçindir däl, yankı halk döwleti gurýan zat aslında. O ne şu konstitusiyon hukugun düzgünün yokluğu ine şo taýdan gelýär. Şo sözün özü konstitusiyon hukugun yoktuğuna anladyar da sebäbi nemelerde ne Fransuz rewolýusiýasynda görüň, hatta Türkiýede nemede görüň. Ýurdu o şu ýurdu şu halk kurdu diýip geçýär-de. Şonuň ýaly manyda seredip gören wagtym. Ine Amerikan halklar kurdu. Yene näme diýip geçilýär-de. Diýmek bir ýurdu bir halk kurýan bolsa o taýda o döwlet halk üçindirem diýip bolanok. Bu döwleti halk kurdu diýip bolýar. Ondan aňyrsyna ondan başga üýtgeçik manyda bir zat aýtmak mümkin däldi onu. Owadanlap. Ine şeýle zatlarym ulanyp geldiler-de. Bularyň nemesi şonuň ýaly indi sen ýa watan habarlar aýtdyň da başynda başlaýar diýip şo taýda ýene bir söz ulanýar. Her watan habarlarynyň girişinde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň täzelikleri hem de habarlary bilen tanıştırýan diýämi. O watan habarlary gepleşigimiz diýip aýdýar-da. Indi her şo tekst üýtgeme duýaram ýyllar boýy. Şo tekst. Başyndaky tekst bilen soňundaky tekst şo bir tekst. Indi birinji o adamlara salam berýär, soň izi raýatlary değişli bolup gidýär-de ýankı. Agylda bir sürüni gawapdyrlar şo taýa günde erterden akşama garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan diýär. Soň o görgüli sürü oturan agylyna seredýär, gowy diýär-de. Daşyndaky beýleki dünýäden hem habar ýok. İnternetden ýapyk habarlaşma bilen oklar ullagan gymmat kynçylyklar çykarýarlar. Ine soň adam kim raýat kim meselesi şu taýlarda çykýar-da. Ýa-ni özüne adam hasap edip görenler raýatlara birgiden ýa-ni yalan dünýä döredip beripdirler-de. Garaşsyz Türkmenistan bir yalan dünýädir. Eýle bir Türkmenistan ýok entek. Bir tarap Türkmenistan o näme many berýär, Türkmenistanyň bir tarap bolup bolmazlygynyň arasyndaky tapawudy birleri düşündirip bersin. Bilýän bolsa, o zatlaram ýok-da. Soňra sen geçen bir gurrun berýärdiň-de, ine Türkmenistanda gizliň ýazylan bir kanun bar diýip düzgün. O düzgüne mysal üçin raýatlar bilýär. O hakyky insana değişli olan düzgünlerin özlerine değişli däldigini bilýärler diýen ýaly manyda bir näme aýtdyň-da. Gowy durmuşda ýaşamagy özlerine münasip görmez ýaly ýagdaýa getiripdirler. Şu günüm oňat diýärdi. Ýok, käbir bar ýaşap berenme şükür et diýär-de. Sen ýaşap görmüň ýa-da süýrenip görmüň ýa-ni ikisi. O canly diri almakdan söz edýän bolmagy mümkin ýa-ni ýaşamakdan söz edýän. Ýa-ni ýaşamak düýünden başga bir zatdyr. Ýa-ni esasan insanyň ýaşamagy, mysal üçin insan ýa-ni ýen wagty, ta wagty bişirip owadanlap elle o çemçe ýene näme alyp ýýär-de, dogry dälmi? Hayvan ýerde toprakda tapan ýer diýip gidýär. Olam ýa adam ýa ýöne adamyň ýany başga. Şonuň üçin adamyň ýaşaýyşam adam ýaly ýaşamak diýip bir sözüm bar. O ýaşamak diýilende o haywanam ýaşap ýör.
kışta soğukta garda o yazın ısısında diýmän dürlü nemelerden kaçıp ya da ol kovalap şey yaşapıyor. Ola bir yaşayış seretsen. Raýatlaň neme sözler bar da ay ağzından ölen wamy diýip bir sözler bardyr bularyň. Ýani bir zat diýsen Hmm. Türkmenistanda ýaşaýyş durmuş şertler bu däl halk kyn ýaşaýar, agyr ýaşaýar diýsen ağzından ölen wamy han diýip aýdýarda. Indi ağzından ölüpmi görkezmeli ýani adamlar ağzından ölse ol iň soňky bolýar, ýok bolýar, hiç kim ýok bolýar o taýda ýa. Hmm. Iň soňky bir zat aýdýarlar da. Olam şundan gelýär merdane bizim bir nemämiz var, ýerden bäri ýa şol Araplardan galan bir gelenekmi, däpmi görüldäni ýa-da meselem özündäki kemçilligin nemäň üstüni ýapmak üçin, özündäki ýok bir zadyň üstüni ýapmak üçin özünden has beter bir adamyny Deňeşdir ya. mysal getirmek, howa beter adam bilen deňeşdirýär. Hmm. Ne diye bir aýtýar, erne aýal aýtýar, erne senin diye içip görme diýär, zor biraz maşgalaňy öýüňe ýenäňe seret diýär, o näre aýdýar. Başga bir ýolla ýatyp gören birini görkezýär-de ýa-da aýalyny urup söwüp çagalaryny neme edip gören birini görkezýär, men şey edip görem o diýär. Şükret diýdi, kail bol diýdi. Şükret diýär, howa men ýa içýän ýa o galanan pununy içýän ýa öýe hiç bir zat getiremok diýär, ýöne diýär, etdi diýär, neme edip göremok, urup göremok diýär. Hmm. Ine bizimkilerin şol akıl getiriş nemesi şeýle, ýani näme üçin sen özüňden has üstün birine Meňzejek misal bolan. getirmeliler. Men de hawa erbet bir zatlaryny hatda imodo zatda da çykýandyr. Aç, yalaňaç, üstü ýyrtyk çagalar, adamlar goýup siz şu günüňizi köp görýäňizmi diýen ýaly nemeler berýärler-de, mesajlar. Ol kökman şeýle bolmaly diýilen bir zat ýok. Adam gowy ýaşamaly, sen hemmek şonu aç ýalaňaç bolsun onu. Hmm. Näme üçin bolan oklar? O adamlar, o taýda adamlar diýilýän o taýda köşklerde ýaşamaly. Olar näme üçin onu ýalaky zatlar görmeliler onu. Hmm. Gitdikçe neme etmeli, halk talamaly, gitdikçe halk talamaly, ýöne görmeliler. Olar aç bolup medya etmeýär. Halk näme üçin garyp adam, öňem garyp bolan adam näme üçin şükür etmeli? Hmm. Şu gününe. No. O şey deme diýerler, daha serwedini görkezip özüne kail etdirýär. Bu bir psikologik bir neme. Adam sosial psikologiýa bilen balanşykly ýagdaý. Ýöne o eýle bolmaly däl. Asyl ýagdaý o gowusundan gowa. Ýani munyň ýene seredin gün batar ýurtlary nähili ösüp barýar, entegem ösüp barýar. O beýleklere seredýän olar bara beter ýyzyna gidýär-de. Soň ikisiniň deň bolma mümkinçiligi ýok. Deň bolup bolmaýar-da. Soň deň bolmak üçin şo taýlara göçüp gidip ýaşajak bolup berenler bar. Kaçak göçek geçýärler-de o ýerlere de. O taýda da o tutanmaklary çykaryp goýup berýärler öz ýurduňa diýip. Olaryň guran taýin eden o azap çekip guran ýurtlarynda sen gidip arkaýyn ýaşamalymış, istat etme. Ýaşatmaýarlar. Sen o taýy değişlän bolup bilmeýän, özüň bolup bilmeýän de. Olar o şertleri gurnap berse de iň soň sen olara problema çykaryp berýär. İsleseň islemeseň. Ya gawat gelen nokta köp zatlar. Sen ösmedik demeden gelen üçin ösmediňe mine sebäpleri şeýle zatlar. Bir milleti raýat etseň, raýat edeňeseň, raýat ýaly ýaşatdyrsaň, iň soň raýat bolýar-da, ýani goýun bolup gidiberýär. O şeýle boldy Türkmenistanyň ýagdaýy. Sen ýa nemede arasynda ýurt taşlap göçüp barýan meselesini hem aýtdyň da. Ine ýurt, ine adamlar diýilýän tarap alaly.
Şu Berdimuhamedovler ýene nämeler özlerini adam hasap edýär-de. Şu taýda gowy ýaşap ýörendirler bir hili ay sövda edip kafelerde, restoranlarda oturuşup ýa-ni konsertler, bayramçylykdyr ýa-da ýene näme şoňa benzeş şady horramçylyk bir durmuşda ýaşap ýören ýaly bir deme bardyr. TikTok, Instagram'a girip görüň. Ine olar şo sözü geçýän adamlar konstitusiýadaky. O raýatam ýaşadaşyna göçüp berenler-de. Soň bulara näme diýýärler? Ýurtda iş ýok, ýene näme diýse soň bu özüne adam hasap edip berenler çykýar. Özüň oňarsaň iş bar diýär. Ha. Bize ýaşap Bize ýörse ýene bizim ýagdaýymyz bizim ýagdaýymyz gowy ine özüň oňaryň ok diýär-de. Indi özüň oňaryň ok diýip aýdýan adamyň sany belli. Türkmenistanyň 1% adamy bunu aýdýan adamlar. Galan ama o 98% adam özüne oňaryň ok. Şimdi bu aslında tersine bolýar. 100 adamdan bir adam işi başarmayan olsa o özüne oňaryň ok diýip bolýar-da. Yani 100 adamdan 99'su erwet bolsa, erwet ýagdaýda bolsa diýmek bu taýda bir terslik var da. Türkmenistanda ine şo terslik var. Başka zatda. Yani seni hem raýat edýär, sen hem üstünden gülýär, özüň oňaryň ok diýip. Yani özüň oňarjak bolsaň ine Türkmenistanda iş edip başlaýanda, iş gurnap girdejek başlaýan soň gelýärler adamlaryň vekilleri, ýa-ni adam hasap edilýänleriň vekilleri 6-njy atdelden gelýär, komitetden diýip gelýär, prokurordan edip zynjyrlap gelýär, sen elinden bar zadyňam alýarlar, gerek bolsa seni türmeden çykarýarlar. adamlar. O sen adamlaryň işine näme üçin barışýan, sen raýatlaň bilip otur diýär-de. O. Bu şey diýerler. Hakykan. Bir zat diýseňem maňa diýär kanunymy öwretme diýär. Men işimi öwretme diýär. Bir zat diýsen. Sen maňa kanun öwretjek bolýarmy diýär. Belli kanunlara. O doğru olar şo kanun boýunça hereket edýär aslında. Kanun boýunça edýär. Yani o kanunam raýatlaryň garşysyna gurnalan bir kanun. Raýatlaryň bundan habary ýok bolupdylar belki. Garşysyna gurnalan duňdan habary ýok bolup biler ýöne öz kanunlary duňdan habar bar. Bunu bilýärler. Sebäbini neme diýär? Hatda iň ýakynyň öz doganyň enaňa taň bolsun, men özümde de bolup durdy, aýalyňam bolsa. Şu ýere çykyp biz ýalňyş bir zat aýdamy doğru dämi? Halkyň ýagdaýyny aýdýan, ýani millionlarça adamy, ýani şo 99'uň ýagdaýyny aýdýan, ýaşaýyş durmuş şertini bolýan. Şuş diýerlerdi. Gepleme diýär onu ýaly zat. Ýani meniň ýaly bir adam. O da maňa iň ýakyn adamlar diýär. Ýoş diýär, gepleme diýär. İşin bilen bol. Ana diýme näme üçin diýär şonu? Şo kanuny bilýär bular. Şol ýazylmadygan bolsa kanuny bilýärler, beýinlerine, ýüreklerine, bilinç altynda ýazsalar, turpalar akyllaryna nokot bilýärler. Şol üçin hüş diýärler. Sen gepleme diýär, näme iş edip durýarsyň diýär, näme etjek bolýar. Bolmasa neme ýaly bolýar merdan, bu ne biriniň aýagyny tiken düşünýär. Ayağı ağır durdu. Tikenini ayırsan ağırsa ayıracak. Ayırmasan ringleyecek ayağı. Kesmeli olacak. O da çiş gidip barya gittiğince. Sen ayıracak bolýan bolýar. Yok ayırma ağır ya diýär. Ayırmasan ringleýär sen ayağı. Bundan meter bolýar diýsen. Yok ayırma ağır ya diýär. Ýöne şonu gysybam bolsa, zorlap saklap bolsa ayırmaly bolýar da ayaňdaky. Taw çağlarda şeýle bolýar. Çıkartmajak bolýar. Ayırmasan hasan meter bolýar ayağı. Ondan meter ağıracak. Kän wagda ağıracak. Bizim Türkmenimiziň ýagdaýy şeýle. Öyle bilip etýärliklerem demeden şo kanunlaryny gelýär. Bulara nemäni öwretmeli, o kanunyň garşylaryna işleýändiklerini öwretmeli bulara. Ýani sizin bilýän kanunlaryňyz sizin garşyňyzda işleýär.
adamların peydasyna sizin garşyňyza. Ine neme bar merdan? Orsiýete gidip gidýänler köpelöndir. Şo taýdan pul gazanyp ýurdu uratjak diýerler. Hı. Indi türkmenler gidýär dogry. Türkmenler Türkmenistan top golu bilen kimin elinde? Orsiýetiň elinde. Hı. Indi Orsiýetden hem pul alyp Türkmenistany uratjakmışlar. Pul işleýärler, yüzlerçe, yüz miňlerçe adam gidip işleýär, gazanan pullar şo taýda galýar. Mudi işleýärler Orsiýete. Türkmenistanyň içine olar uratdyk diýen pullary Türkmenistanyň içindäki ana pul, ana sermaýe, öňkü öz bolonja sermaýe aýlanyp berilýär, paýlanyp. Hı. O pul ondan oňa geçýär. Ýani daşyndan pul gelen o. Hiç ýyl ine Türkde de işläp görüldi. 5 ýyl, 10 ýyllap işläp görenler bar. Hiç bir zat birikdirip bilmeýärler. Iň soňunda gaçak galýarlar. Soňra deport bolup Türkiýeden Türkmenistana gidýärler. Soň näme diýärler? Men näme deportym aýyrtma, indi maşina alypdyrlar da. Alanda bir maşina alypdyr, pul toplap. Indi şo maşinymy satjak diýär. Deportym aýyrtjak, Orsiýete gitjek diýär. Bunun 5 ýyl işläp maşina aldy. Ha. 5 ýyl. Görýär? Ha. Olam köne 5 ýyl ikinji el. işläp maşina aldy. İkinji el köne maşin. Indi näme diýär? Deport bolup gidýär. Deportumy diýär aýyrtmak üçin diýär maşinymy satjak. Şo puloda Orsiýete gitjek. Indi ýene täzedänler pul gazanmaly, 5 ýyl işlemeli. Ha. Bu baýalan o. Ýurtdaşlar bunda pulum gelen ok. Siz uratdyňyz şu daşyndaky adamlara pul berýär. Hı. Sizin çopanlaryňyzyň kiýtetini galyňa diýär. Özüňize däl, özüňiz eger biz baýajak bolýan bolsa, hakykan baýa şo hakykatdan pul gitýän bolsa, görünürdi merdan 5 ýylyň içinde meselem her aýda 200 milyon dollar pul gitmeli ýurda. Bu bir ýerde görünmeli. Bir ýylyň içinde bu pul çişmeli, bellisi bolmaly. Üýtdöşük bir zat çykaýmaly o taýdan. Ulu bir fabrika çykmaly, ulu bir işçi çykmaly ýa-da ýollar ýene bir zatlar üýtgemeli o ýerde. Ýöne üýtgemeýär, gaýta beterleşýär gitdigiçe. Gitdigiçe adamlar gaçýar ýurdun içinde. Diýmek gelen o, biz aldanýar. Ýurtdaşyna çykjak bolýanlarym şeýde, aldanýar. Çykma kalaram ýene bergi baryny berip çykýarlar. Owa. Bir giden pul näçe ondan bundan pul karz alıp çykýarlar ýa-da o taýdan. Özleriniň pulam ýok. Çykjak adamyň ýanky sermaýesi ýok da. Ýok, sıfır öýünlöki ýygyna galýanlaryň bir aýlyk iýjegem galan o hatda. Indi ol aýlygyny bir aýdan soň göndermeler. Ýöne birinji aýlygymda diýär bergin merjek diýär. Entek öýdi bergi alyp giden adamyň öýündäki maşgalasynyň iýjek işşegi, bir aýlyk iýjek işşegi barmy? Türkmenistanyň aýallar işlän o. Sen çağalaryň bar, okumaly, geýmeli, iýmeli, içmeli. Olaram ýene bir aýlap karda almaly. Sen birinji aýlygynda da bergin berýän bolsaň, ikinji aýlygynda da ma üzüpdiň o sen o taýda aýda bar 500 dollar aldyň diýelim, 1000 dollaryň karda alyp gitdiň. Sen 500 alan 500 dollaryň tok goluny uradyp bilmersiň, ýersiň içersiň o taýda. Sen 3 aýlap bergi diýersiň gidip. 3 aýlapam sen maşgalaň açmy galmaly. Bizimkiler nemeden matematikadan neme Hawa kan hasaby kıyın düşýän bolmaly da hasap etmek. Aşo gitsem bolýar diýerde höwes bar adamlarda. O da nemeden gelýär merdanyna aryň öýjüni gowgasaň, bir çöp soksaň da aryň öýjüni kołup badygyny bilýärler, içindäki ähli nemeler arlar çykýandyr daşyna. Täşol agdyndaky kołup aýrylýan çağda ýerine girýänlerdirler, şo aýlap durýandyrlar daşyna, keteniň daşyna. Türkmen halkam şeýle boldy. Türkmenistanda halkyň öýjüni gorjaladylar. Bir kołup bar halkda. İşden manevi kołup bolsa, maddi kowupdur, manevi kowupdur. Bir kołup bar. Bunu halkyň içki duýgulary duýýar, şoň üçin gaçyp gidýärler. Aýak aldyna çykýarlar da. İslegleri boýunça da däl. Ýürüýte gyslanyp alzyraňyl ýagdaýda çykýarlar. Biri-birinden beter. O ýurdu ine şo ýagdaýa getirdiler. Indi raýat bolmaň nemesine häzir biraz ucun haýtdyň da. Açaly ine matematikasy gowy däl diýdiň. Hakykatdan hem şeýle ine gelip işlän wagtlary
Misal üçin birisi çykýar, köplenç birinji erkek çykpaýdy ýa-da. 3 ýyl işleýär. Soň onuň iý berýän pul bilen öý ýene bir zat gurulanokda. Ýetişen ok. Wagtam geçip barýar. Çağalaram yetişip barýar o taýda. Soň diýär, dur diýär, menem gideýin diýär-de. Soň är aýaly olup çykyp işläp başlaýarlar. Olam zordan, şonda da 10 ýylda 10 ýyl töwerek işlemeli bolýan eken-de, 2 adam bolup taşynda işleseň hem. Soň olary 2 adam bolup taşynda işläp ýörkä, çağalar bu taýdan her türlü nämen içine goşulup gidýär eken, gatykan şeýle çağalaryny taşlap gidenlerin çağalary o bir sagdyn insan bolma nemesinden o köpüsünki uzaklaşypdyr. Özlerinem ýa-ni enatasynam kän bir tanap hasap edip beren oklar. Ol nemeleri ýok. Şeýle bir Niş zat. öýgürmek iň uly emelerin, problemalaryň biri, bizim raýatlaryň iň uly problemalaryň biri öýgürmekdir. Her daim men nemäni hasapladym-da biz öý guruşumyzy. Hasapladym. Ýa-ni 28 ýylda diýipdir-de. Bah. Bizde göýür 28 ýylda, ýani raýatlyk ýagdaýynda Olam daşary ýurda çykan soň tezleşenler. iň soňuny şo taýda iň soňuny şeýtdim. 28 ýyl gaty erbet meňe ara ýatladym, agym çykdy. Mümkin däl. O gaty erbet ýa-ni iň soň şey diýerler-de. Ya ýurdun içinde ýa-ni gymmat. Türkmenistandaky bahalar köp halatda Türkiýänkiden gymmat hem köp zat tapdyrmaýar. Hil pes zatlar Türkiýedäki hili ýokary zatlar bilen deň bahada da. Şonuň üçin de adam şekilli iý içip bilýärler, ne de giyinip bilýärler. Diňe öý gurmak bilen ýa-ni ömrü geçýär adamlaryň. Ben daşary ýurtlara seredýän, ösen ýurtlara el alaly. Bu adamlar entek işe girýär, işläp başlaýar. Soň öý kreditleri bar da ýörüýte. Öý kreditini çekýär. Soň 30 ýylda, 20 ýylda ýuwaşlyk bilen ýap eýýär. Bir ýylyň içinde öýli bolýarlar da. Yani bir ýylyň içinde öýli bolýan, 20 ýylda da şu öýüň puluny ýapýan. Soň seniň eliňe geçýär. 20 ýylym sürmeýär. Olam sana ullakan bir agyr ýüküm bolanok. Sen aýlyň belki 20%-ni şo taýa geçirip durýan da 20 ýylda. O hiç sada sen şu wagt aýlyňy tutuş goýýan her ay. Şonda da ýa sen aýsyň 28 ýylda guturypdyr diýdiň-de. Ol aralykda men başlarda okuwa gatnaýarkam men 5-nji 6-njy klassdan başladym. Şoňa çenli başlamaka okuwlaryň bowdy da menda. Okanda da gowy koýardym, gowy sapaklarma dadymy ýetişýärdim. Guruluş başlandyň bilim dedim kesýärdi bar. Okuwdan okap bilen hatda höwesinem gaçyry hatda höwes beýle de dursun isleg bile etmeýärdi. Okap bir zat bolmak diýilen nemäni düşünjäni ortalykdan tamamen ýok edýär. Sen beýninde okumak, özüni gelişdirmek, bir zatlar bolmak diýilen düşünje ýok. Usta bolýan oglanlar bardyr. Türkmenistanyň içinde men elimden hünär gelýär, onu başarýan, bunu başarýan diýerler. Hiç birisem bu durmuşda ýaşap şo hünäri öwreneýin diýip öwrenen adamlar däl. İşsizlikden mecbur şon etmeli bolýar. İşsizlikden mecbur hawa gidip passowny bolýarlar, soň passowny bolsa gadan zat, ýani kömekçi bolup gidýärler. Soň ýuwaşlykdan baran ustasynyň ýanyna öwrenip, onsoň özleri etip başlaýarlar, mecburi. Ýani sen bir hünär seçen wagtyň berdan bir gowy durmuşda ýaşap o hünär seçip bolýar da men diýen kafem goýjak diýen ýa-da alçypan etse ýöne ýagdaýym gowy men onsuz on diýen. Men öýüm ma hemme gadym bar, pulum bar, ulagym ma ýöne hünärim bolsun diýen. Ýa-da agaç ustasy boljak men. Ýa agaçdan, owadan stollar, ýene bir zatlar ýatajak diýersiň. Buny gowy durmuşda ýaşap edip bolýar ýöne Türkmenistandaky ustalaryň şu işleýän hemmesini %90%'inin ya hatta 100%'inin bolup bilen men tanaýandan barsam şeýle.
gowdurmuşda ýaşap şo hünäri eden adamlar däl. Ýa-da en atasynyň gowdurmuşlarda ýaşap, okuwlar okandan soň eden adamlar däl. Ýetirilmän soňlar. No. Kiçi ýaşdan öldürüm, meniň başlaýşym ýaly kiçi ýaşdan 17-18 ýaşlaryndan başlap, ýagny şeýle bir zat bardyr, bu haýwanlarda bar merdan. Eşeğin kürresi var ha. Kürreni biz ovalarda bar da öňe biz kiçirek şo kürreni kiçike minýärdiler oglanlar. Üstüne on şo kürre öten okdy göýdük bolýar. Kiçike minilen Doğru. kürreler. Boy öten ok. Emma minmän şeýle saklaýan adamlar bardy, olar daýaw eşekler bolýardy da. Bey. Şolar ýaly türkmenleriň şu wagt maýda bolmaklygynyň sebäbi şol. Haýsy türkmen göräý bir içinde tam aýmaljaty bardyr, süňňi iri daýaw türkmen. Galanlar hordur, göwres kiçidir, boyu pesdir. Bu zatlar şondan gelýär. Kiçiliginden minilen türkmenler, ýagny kürreliginden minilen türkmenler bolan şu. Bu da raýat bolan üçin şeýle bolýar. Eneň ataňam raýat, eneň ataň raýat bolan üçin seni minýärler, ýagny senden gazanjy ir talap edýärler-de. Bir çağatı 9-njy, 8-nji, 9-njy klas bolsa, meselen Ruslan çağatı şeýle bolsa, kakat alyp gidýär ýanyna, gel maňa diýär, okuw, gün ortana çen okuýar, gün ortandan soň gidip kakatynyň ýanyna işleşýär. Kiçik çağa, ol ente okumaly, bir zatlar üýtgemeli, o sen ýaly palçyň içinde gezmeliligine zat ýok kiçik çağanyň. No. Türkmenler şeýle bolup ýetişýärler. Emma adamlar, ine men 28 ýylda diýdim-ä, ýöne adamlar var, olar bir ýylyň içinde 2 tane çaýym salýarlar. Öýlem öňküsini söküp täzeden salýarlar bir ýylyň içinde. Hemme zadyny oňar üstesine gapdarylan gowy maşina alýarlar şo wagtyň özünde. Bular amma bir tarapda 28 ýyllar bolmasa şolan ýerden gidip aşam işleýändir, bizem ýerden gidip aşam işleýär. No. Onu şeýle diýip aýdyp bilerler, sen el güýji bilen edilýän işlerden kelläň işledip edilýän işler has köp bizim Türkmenistanda ýöne kelläň işledip edilýän bir gazanç şu. Kelläň işletseň seni Onu diýjegem boldy. işlemez Kelläňden aýrýar. Näçe adam bar o kellesini işledenler. Şu mesele şo taýda, näçe kellesini işleden adamları ortadan aýryp umuman bir raýat standartyny goraýarlar da, ýani goýun standartyny goraýarlar. Saparaga jany şaýady, kellesini işledip işleden üçin aýyrdylar ortada. Mawa. Olar o ilkinjileri, ondan soň iýigiderli bolup geldi de, iýigiderli bolup başlandan soň bu biraz akyl ýetir bermeli mesele mi kendi? Yani welin ýöne adat durmuşa ördüler. Ýok, hakyky adat durmuş ýaly kabul etdirýärler. Näme? Şonuň üçin de ýanky ýaşap ýöreniňe şükret diýen ýaly bir söz aýdy. O sözüň manysyny bir düşündirip berdiýsen, görgüller düşündirben bilen oklar. Onam belki öğredendirler ona şey diýip aýtmaly diýip. Bir kitapda näme hakda okudum-da, şu Russiýada da oligarşy barda, Russiýadaky yönetijiler. Yani bu sistemany şeýle atlandyrýar-da, bular diýär, bir takım diýär, bir bölük bir oligarşy ýurdun diýär, ähli baýlyklaryň, gelirleriniň %87'sini alýarlar diýär. Hemen bütün mediýany ellerine tutýarlar diýär. Ondan soň diýär özleriniň başarlyksyzlyklaryny diýär, ýalňyşlyklaryny, başarlyksyzlyklaryna başga birleriniň üstüne atýarlar diýär. Şeýdip başarlyksyzlyklarynyň üstüne ýapýarlar diýär. Özleri bir iş başaryp bilen oklar, ekonomikany çökerýärler, halky garyplaşdyrýarlar. Ýöne bunuň günäsini başga biriniň üstüne atýarlar. Bizde de edir şo sistemini samolyot uçmada. Ýöne sen bilet satypsyň diýip bir nämäni türmäge basdylar, Moskwalar. Kassir, bilet sat. Bir kassir gyýjaşy. Ýani öz başarlyksyzlyklary, öz ýalňyşlyklary, özleriniň iş bilmeýänlikleri, kelleriniň boşlyklaryny
başga bir adamlaryň üstüne atýarlar. Halkam bunu halkyňam O şahyr raýatam ýaly. şonu Halkam bilen inanmaly da. raýat O bolansoň. gowetine şey etmeli bulary. Owa, Diýmeli diýip o näme diýär. şeýle O diýerler. öňrek şeýle. Hiç kim o şonuň ýalňyşlygyny aýdanok da ona biz näçe aýtdyk. Ol raýatdan garaşlayan zat şol iň soňa. O biz ine ýağ gymmaty satypdyrlar diýär-de geçenlerde. Ýadyňa düşýän. Ýağ gymmaty Owa, satypdyrlar diýär. Indi bugün gelýän ýağı ony 4 esse gymmatlatdylar özleri. Indi diýmek bular hem albalda olar düzgün boýunça. Şeýle bolmaly bolýar bilen ýani bular raýatlar o biz näme etsek kabul etmeli diýip pikir edýär. ýağam gymmata satanam bolsa Türkmenistanyň ýagy däl. Olardan daşyndan getirenler gymmata satanlar. Sen öz ýurdunda önüm ýa hiç bir zat önen o öz ýurdunda. Şeýle bir Daşyndan getirýärler hemmek şey. o şeýle bir asuda Türkmenistan barda şonu bozýarmyş da. Şey diýip bunandyr ýa. Ýani agylyň asudalygyny bozýar. Evet. Şeýle. Neme bolşýarlyk bolýar bu merdan her häzirle ýetip gelýän döwürleri şu nemeler Mar welaýatynyň içinde kän bolýar-da şu zelýonda arzandan et satýardylar. Her kime, her gassaplara, her nemelere, şirketlere sen şuun 4 ton ýa-da 2 ton et getirdiği aýdýarlar-da. Planşatyndan. Bahasy planşadan getirdi et satýarlar. Ýani 50 manatdan bolsa etin kilesi sen onu 40 manatdan satýarlar. Getirdi diýär. Ýöne hakykatdan 50 manat hakyky bazar narhy. Şo halkyň mal öküzi bakyp ýetişdirip çeken adabynyň beren iýiminden soňra görjek peýdasy kilesini 50 manatdan satanlar peýda Şonu görýär. satma şey etmese ikinci malyny ýetişdirip bilenokda. Ýetişdirip bilenok soňşy. Şoňşynam sen niýe meselem şuun sen 4 ton et getirdiýär. Soňra ertir maňa diýär. 3 ton et getirdi sen ertir satdyýar 40 manatdan diýär. 30 manatdan 40 manatdan şey adamlar hem hedile doçurudur walýarlar. Onuň paýok edip berýärler 5 kileden. Ondan artyk mal bolan on soň adamlar arzan et bolan soň ýa-ni är bilen aýaly gitdiýär 2 tane çagatyny alyp gitdiýär hertine 5 kilo aýar. Şo burdan bu bir akmak bir sistem ýani. Adam başyna 5 kilo dönüyor. Ütkeçik hakykatdan hem o. Bularyň bir sistemasy hem ýok, hiç bir nemesi hem elektron görnüşdäki hiç bir zatlar hem ýok, işletmen bilmeýärler. Bolmalan däl, raýat bolan soň raýatlar şu orta asyrdaky Arap nemesinde galmaly. Şeýle planlaýarlar. Orta asyrlaryň Arap düşünjesinde saklap gelýän raýat sözü şu Araplardan gelýär. Başka nemesi yok. Şoňa benzetjek bolýarlar da. Başka ýollar hem ýok olaryň. Neme? Merdane bizine bir zatdy at boýuljak wagty her tarapyndan geljegini neme geçmişine de seredýän şol nemen şeýle bolmaly ýa-da soň täsirine de seredilip goýulýar. Soň galdyrjak täsiri, peýdasy, zyýanlary haýsy dille ulanylykdyr, nähillek iň gowsundan saýlap. Bular raýaty goýan wagtlary şey diýip saýlap bilen adam bolmadymy? Ýa-da ýörekde şeýle saýlandy. Indi şo bolýar ýa bu nereden bolmady hiç kimin ýok. Bu ine Kaufman var. Kaufman ol nemeleriň Orus paşasynyň o Ak paşanyň o iň uly iň köp gan döken generallaryndan biri de Orta Aziýada. Kaufmanyň o aýdýan sözü Türkmenler diýär öň ine pelanylaryň raýatydy diýär. Indi diýär bizim raýatymyz bolmaly bular diýip aýdýar. Biz özümize raýat etmeli bular diýär. Raýat sözüni Oruslaryň dolu düşünýär, şol wagtlar hem düşünýän eken raýatyň näme mana gelýändigini. Soňa şu Oruslar dikeltdi onu iň soňa. Orslan goýan bolýar. O bizim neme çykyşyna metdik ha. Baýdamynyň çykyşyna öňbürgede. Şo taýda da raýatyň şekli durdy. Ýani agyllar, aýratyn agyllar.
ýaşyl zolak aýratyndyr, şol ortalar üçin ullokan bir ýaşyl zolak bardyr. Gidijek bir çüňk jagaşynda da raýatlar üçin aýrylan bir yer bardyr. Oňa nemesi ýörüýte edilen ýaly daşy gyzyl neme bilendir. Gyzyl çyryk bilendir. Çyrylan geçmek bolanok her vilayatlaryň hem daşyndaky göөрüň daşy şodur, gyzyl çyryk. Vilayatlar hem geçmek bolanok. Hatda neme bar ne? Mar bilen Dewap vilayatynyň arasynda ullokan çöl bar. Mar bilen Aşgabat Ahal vilayatynyň arasynda ullokan çöl bar. Baglar şonok içi. Biri-birine ýakyn yer däl. Ýa-da Aşgabat bilen Daşgowyň arasydyr. Balkan bilen Ahalyň arasydyr. Şolar ýaly hemmeti açyk çöller, serketler her bir nemelerde de etraflarda vilayatlara geçiş yerlerde de postlar goýular. Agynyň daşyna çykyş gapysy da. O taýda da nemeler duran, itler duran. Oýunlar şo raýatlar gapydan çykjak bolsa barlap dokumentini, ýenesini barmy ýokmy barlap çykarmaly. Haýsy neme degişli, agyla degişlidigini barlap, şol agyldan çykan raýat beýleki agyla girse bolýarmy, goşulsa bolýarmy diýip soraýar. Niýet bilen barlanýar. Doğru. Gaçy erwet derejä getirdiler bu türkmenler. Buna näçe çalt akyl ýetirip bilse, akyl ýetirip maşanyň çyksalar nemesi, bähwetmisi bolmasa. Bu ýolda Raýatly mesele umuman şeýlerek, illeşler. O raýat bolmakmy ýa-da insan bolmakmy? İkisinden biri. Onu şu taýda jemläp bileriz. Geniş. Bolýar. O illeşler sağ olun dinläniniz üçin. Ýene de görüşeriz. O ýeňiş saňa da ullakan sağ ol. Bolýar. Bu illeşler sağ bolun.